Biz ýalňyş aýtmadyk. Türkiýe ýaşamak ruhsatynyň bahasynyň ýokarlanynyny soň inkar etdi. Soňky günlerde käbir metbuat serişdeler migrasiýa ýygymlarynyň uly gowrumly özgertmesi barada habar berip, ýaşamak ruhsatynyň bahasynyň 930 göterim ýokarlanynyny ma'lum edipdiler. Şeýle de bolsa, Türkiýanyň migrasiýa gullugy resmi beýannama ýaýradyp, bu maglumatlaryň hakykata laýyk gelmeýänligini aýtdy. Töleglerde hiç hili üýtgeşme ýok. Habarlara görä 2026-njy ýylyň 1-nji maýyndan başlap migrasiýa meseleleri boýunça baş müdürlük ýaşamak ruhsatyny almak we uzaltmak üçin tölegleriň düzümini düýpli üýtgetmegi meýilleşdirýärdi. Bu bolsa Russiýa, Ukraina, gyda ýurtlary, Ýewropa Birleşigi we Amerikanyň Birleşen Ştatlary ýaly köp ýurtlaryň raýatlary üçin kanuny ýaşamagyň bahasynyň 930 götermeçeli ýokarlanmagyna getirjekdigi aýdylýardy. Emma 2026-njy ýylyň 30 aprelinde Türkiýanyň migrasiýa gullugy bu maglumatlary resmi taýdan inkar edip çykyş etdi. Ýatlasak, Türkmenistan Türkiýede ýaşamagy ruhsatnama üçin döwlet pajynyň boşadylan ýurtlaryň hataryna durmagyny dowam etdirýär. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsirlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.